بسم الله الرحمن الرحيم. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, iyemiz bolun Allah Tebareke ve Teala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. 50. adı da El-Ba'is Celle Celaluhu. Huvellezî yuhyil halqa yevmen nuşûr ve yeb'asu men fil kubur ve yuhassile ma fis sudur. Ol Hudayi ki kıyamet gününe adamlar diriltiye, kavurdakiler turdup da on yüreklerini näki zatlarda Hudaý Taala bilye yüze çıkarıya. Ba'th diýdigi täzeden dirilmek, ölüngden soňra täzeden can verilip de kavurdan turmak. El-Ba'is yani ol Hudaý ki ölüngden soňra diriltiye. Etigadi zatlarymyzyň biri. Vel ba'si ba'del mevt. Ol 7 imaniyatyň ahyryna ölüngden soňra dirilmek diýmeýärmi? Za'amellezîne keferû ellen yubâsû. Kafir bolan adamlar güman etdiler, biz kavurdan turdulmarsmy kədip. Kul bela ve rabbi letub'asunna thumma letunabbaunna bima amiltum. Senayt men Hudaýym bilen qasam içýän hükmen kavurdan turdulursyňyz, ondan soňra eden işiňize habar berlersiňiz. Ve zalika alallahi yasir. Hudaý Taala asandır. Hudaý Taala dünýäde köküdüpdir. İsa peýgambere bermänler mucizany, öller diriltmek mucizany. Hudaý Taala Uzayr peýgamberi 100 ýyl ýatyryp soňra diriltmedimi? Atasy 40 ýaşyny ogly ýüzünde diýmeýän magtymyl işan. Ya Hudaý Taala İbrahim peýgamberi 4 tane goşu öldürdi, her gaýsynyň azzalaryny gardy, soňra çağır diýenne, şeýdenne goşula dirilmedimi? Ashab-ı Kehfi 300 ýyllap ýatyrmadymy, ondan soňra diriltdi. Ya her ýylla ýaz ot gögörýe, ýyzynyň tumys gury galyä, kezaliken nuşur, sen de ölüp dirilmekliň şonjyra da musulman dogan. Ya günne beduni ihtiyar okun tutanny yatyp galýan, ýyzynyň turýan bir de bir kişiçik ölüm. Elhamdülillahillezî ahyana ba'dama amatana ve ileyhin nuşur. Peygamberimiz aýdypdyr, okudan turaňyzda ol Hudaýa hamd bolsun ki öldürenden soňra biz diriltdi. Şoňa da biz kavurdan turup barjak diýip de dua ediň diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh eşitdim diye. İsrafil aleyhisselam kıyamatta sur çalıya 2 tane. 2 gezek çalıya, şu ikisinin arası 40 diýdi. Oturullu sonra 40 gün mü diýdi. Onu diýdi, men neydi bilmeýän zadım aýtyp bilmerna. Peygamberimiz 40 diýdi. Oturullu diýdi 40 ay mı diýdi ikisinin arasy. Yine diýdi, men bilmeýän zadım aýtyp bilmerna diýdi. Oturullu diýdi 40 ýyl mı diýdi. Yine aýtdy Ebu Hureyre radıyallahu anh, men bilmeýän zadım aýtyp bilmerna. Peygamberimiz 40 diýdi. Şu 2 nefheden soňra 2 defe tüýtügi çalandan soňra Hudaý Taala göňden bir ýagyn ýagdyrar diýdi. Şonda göňden ýagyn ýaganna näzire otlar çykýa, öller kavurlaryndan şonjyra çykjak diýdi. Peygamberimiz aýtdy, adam ölünne tamamy azat, eti, gany, sünki hemmesi çüriye illa birje ozwy acbuz zanab diye şojaga sünki çürüýmäni galyä kıyamet gün bolundy. Şu sünkden beýleki azalan üýüşüp de şu sünkden teşkil bolup da kavurdan turmalydy. Näzire zendig etmel Hudaý Taalaň El-Ba'is ady bilen. Ilmiň ýerinde bolsaň, ilmi öwrenseň, ulemalar aýtýar sen ba'is. Ruhun ölünden soňra jahil bolsa ölü da ölünden soňra dirilden ýalak alim etsen. Ya başga musulman dogulluğuna iman, akide bolar, namaz bolar öwretsen, jahil adamlary jehlin garaňkylygyndan ilmiň nuruna çykarsaň, sen ölleri dirilden ýalak diýip de şeýle aýdypdyr ulemalar. Bu adam hawasyndan haýsy adam ýatjak wagtynda sagalny gursagyna goýup da Hudaý Taalaň ya ba'is diýen adyny 101 gezek aýtsa, Hudaý Tebarek we Taala şoňa ilmiň, hikmetin gafylaryny açyp da şoň galbini hikmetten doldurar. Eger özüne demesse Hudaý Tebarek we Taala sekte ýaly ya kalbi merizçiliklerin hemmesinden Hudaý Taala onu necat berer, onu goruyor diýip aýdypdyrlar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmemize bu dünýäde abiray, ahirdemde iman, ahiratda beheşt jawidan nesip aýlandyrsyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.